Bizim öňümizde duran esasy soraga jogap bermek üçin biz häzirki ýaşaýan jemgyýetimiz barada bir-iki söz aýdyp geçelim. Häzirki zaman bu informatsion zaman, häzirki zaman informatsion jemgyýet. Bu jemgyýetde informatsion jemgyýetde adamzat jemgyýetiniň iň soňky döwürleriniň biri, ýetin sepetleriniň biri. Bu jemgyýetde maglumat esasy orny eýelýär. Maglumat o diýmek, näme diýmek? O diýmek bu jemgyýetde esasy öndürilýän zat maglumat. Ol maglumat öndürilýär, ol maglumat saklanýar, ol maglumat işlenilýär, hemde ýerlenýär. Maglumat jemgyýetiniň esasy alamatlarynyň biri kompýuteryň bizim durmuşymyza ornaşmagy. Häzirki döwürde kompýuter bu avtomobil, telewizor, elektron tehnika, elektrik ýagtylyk ýaly öwrençilen zady öwrülip barýar. Maglumat ulamanyň progressiw ösü bizim çağlarymyzyň daşyndan aýlanyp geçmedi. Häzirki döwür çağlary telefonsuz ýa-da kompýutersiz göwüňe getirmek kyn bolar kendi. Ata-enelerin käbirleri onu begenýär. Käbi çağı öýdi güýmenje tapýar. Ýöne bir näçe masallarda kompýuter barada, telefon barada pikirler başga. Olur kompýuteri, telefonu ulanmagyň nähili peýdasy barlygy barada sonra berýärler. Ýa-da nähili ziýany barada sonra berýärler. Kompýuter programmalaryň üstü bilen çağlar okuw prosesini kämilleşdirýär, ne olaryň gadanýan netijelerim artyp başlaýar. Kompýuteryň üstü bilen resmi namalary, suratlary we başga maglumatlar ygtybarly saklanýar. Maglumatlary çalt tapmagy we eliýeterli bolmagy mümkinçilik döreýär. Kompýuteryň üstü bilen çağlar bilimiň eýsilmez hazinasyna yol açar. Onun başga da kompýuteryň üstü bilen çağlar öz ýakynlary bilen, dostlary bilen aragatnaşyk taklamaga mümkinçilik gadanýarlar. Kompýuteryň we notebookyň çağan saglygyny we psihikasyna erbet täsiri yerlikli ulanylmagy ýagdaýynda bolup biler. Olary sanap geçelim. Mesela için çağı kompýuteryň başynda oturanyň onuň seredýän monitory ýagtylyk seçýär. Şu egerde çağı so monitory goloy otursa ýa-da monitoryň ulanylýan monitor köne bolsa onuň ýagtylygy ýylpyldamasy gözi ýada edýär we guradýar. Egerde ata-eneler çağanyň kompýuteryň başynda dowamly oturmaga ruhsat berseler, ol hipodinamiýany, apatiýany, ünsüň gowşamagyny we immunitetiň peselmegini döredip biler. Çağanyň kompýutera garaşly bolmagy bu psihik ýagdaý. Bu ýagdaý çağanyň köp zatlardan mahrum bolmagyna getirýär. Ol töründäki başga hadiselerden, başga işlerden özüni çäklendirýär. Şu sebäpli internetde kompýutera garaşly bolan çağlarym özüni alyp barşlaryny üýtgedýärler. Bu ýagdaý çağlar üçin çağanyň törekdäki adamlar bilen gatnaşygy üçin gowy hadise, gowy ýagdaý däl. Onun maskada internet ulamynda bolmakly bilen baglanyşykly howaýlyk ýagdaýlar emele gelýär. Çağa hakykatdan daşlaşýar. Çağa howaý ýagdaýlary, howaý şertleri, howaý gatnaşyklary emele getirip sonra ýaşaýar. Ol maşgala, dostlugyň, ýakyn we törendäki ýakynlardan, törendäkilerden öz gatnaşygyny kemeldýär. Netijede çağa özüniň döreden içki dünýäsinde ýaşap başlaýar. Çağı üçin internetiň üstü bilen erbet, edepsiz we ziýanly maglumatlary elýeter bolýar.
şu ýagdaýlaryň dörümezligi üçin ene atalar elmydamy çağan kompýuter bilen gatnaşyny gödekçilikde taklamalydyr. Çağanyň ene atasy öýde bolmadyk wagty gadagyn edilen zatlara ymtylmagynyň ortadan aýrylmagy üçin çağalar bilen kompýuteryň gatnaşygy ata-eneler tarapyndan terbiýelenmeli. So düzgünleri çağalara wagt etmeli, so düzgünleri çağalar öwretmeli. Çağalar bu düzgünleri adaty düzgün hökmüne, hökmany düzgün hökmüne kabul etmelidirler. Kompýuterde netijeli işler şol bir wagtyň içinde tagly gorumak üçin ata-eneler çağalara bir näçe ýöneki düzgünleri öwretmelidirler. Diňe soňky çykan monitorlary işlemek üçin oňoýly klawiaturany ýa-da oňoýly oturgyç ulanmaly. Kompýuterden 50-60 santimetr aralygynda işlemegi çağalara öwretmeli. Ýa-da kompýuteryň öňüne dik oturmagy oňa endik etmeli. İş tertibini düzenle ara kesmeleri ruhsat berilen meçberden gurnamaly. Çağa beden masklary we arasy howada gedim etmegi hem öwrenmeli. Çağlaryň kompýuter bilen işlemegi ata-eneler tarapyndan hökman gödekçilikde bolmalydyr. Hepde bir ikun çağalara kompýuterde işlemege ruhsat bermeli däl. Eger de ata-eneler çağalara kompýutery dogry ulanyp bilmegi öwretseler, onuň peýdasy köp bolup ziýany bilinmez.